Serdar Berdimuhammedowyň eee, wagtlaýynça mı goýuldy ýoksa goýandan soň mu pikirini üýtgetdi bular? Ýa-ni o Näme tranzit üçin o diýen ýerimiz bar-da. o transit üçin wagtlaýynça bu götermejegini, nemetmejegini o terdary bizden gowy tanýarlar. Başyndan bäri bilýärler. O çağalından bilýän bar. Bulara çağalından bilýär bu garnaş ýa-ni birlik Hmm. ýa-ni o çüýrüklerden şoň owatyndan Galgamal ýa-ni gowak töredip çotaýda adamlaryň halkyň üstüne soğup ne Serdar geldi düzelýär diýip Hawa pursatdan peýdalanmak. tam bu däme dip bir ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl güýmemeli. O bulan demeti şol. Bularym şo wagtda çeni toparlanmaly, pullaryny daşyna çykarmaly. Özlerine bir gawyn. Yani